Всем салам алейкум. Bugunning birinchi выпускim YouTube kanalini qo'yib qo'ygan. Men bunda adamın kalibr vardı bular bilmesin. Kalibr bu ne aslında? Kalibr bu bir avtomatın ya da bilmedim bir pistoletin ucunu ilmestirilen nemesi головкасы böyle. Şu kalibr neçelim güçlü olsa şonçalı da ok güçlü çıkıyor. Güçlü değil adama. Şunu yapacağız da допустим. Поэтому калибр деген söz это adamın uğrunu, naskолько güçlülüğü. Sebep kalibrın допустим ululuğu neçelen ulu olsa, şonçalık ken güçlü bolan bolsa, adam şonyalı neçelen ken okuduğu sayılattığı say kalibr güçlenip barıverýär we onun alıp barýan işleri şoňa görä da güçlenip barıverýär. То есть решительность, то есть näme kıyın momentdan çıkma özüni, seriozny zat, aşım köp zatda adamın kalibrini seredip aurus diýilýär. Auro da aslında şonyaly bir zat, to есть ikisinin manysy bir başdy. Şo sebäpden kalibrın üstünde işleyen adamlar hemişe uspešny adamlar bolýar. Ve kalibra öz täsirini diýerýän adamdan birisi bolsa, bul oje ateýne bolýar. Sebäp çağa ýaşlygyndan diýerler, что onu alıp berýän, bunu alıp berýän, ota alıp gitken, bu alıp gitken diýerler. В итоге saýdan oklar, потому что ýadydan çykyrýarlar ýa-da bilmeden bir uhlatma üçin aýtýarlar, zada üçin aýtýarlar ýa-da uspokоить bolmasy üçin aýtýarlar. В итоге çağın düşünjesinde adamlar ağlaya diýen neme gelesine galýar. Şoň üçin hem oje ýaşlygyndan adamlara bolan daýeresy bolmaýar. Bot. Oňam bolsa adamın kalibrynyň pes bolmasyna asyndan etýän sebäbi. Sebäbi hiç kim bolan daýeresy galmaýar. Sebäp daş döwründäki radisiýalary oje atenesi onu ağlady. Ýaşlygyndan şoňa düşünje galýar da, to есть adamlar ağlap bilýär diýip. Şondan da ýeri bolmaýan köp adam bolan. Eger de adamın maksady bolmasa, öňüne goýan bir maksady syýaly bolmasa, onda ol adam uzağa gitmeýär. Sebäp aslında bizim ýolumyzy gökezýän zatlaram bizim maksatlarymız. Ýesi maksadymyz bolmasa, to biz köp ýere gidip bilmeýär. Sebäp etekak many berýär. Bizim bir zada hereket etmemiz üçin bize many berýär. Ýesi şo many bolmasa, onda näme üçin etip birenini bilmeýär. Şoň üçin adamda samый главный zat maksady bolmaly öňünde goýan. Şobu daş öňe gitmek üçin. Bu şo birinji faktor, iň важный faktor. İkinji faktor da bolsa, bu adamyň özüne bolan ynamy, ýesi ynam bolmasa, ta olam oje näçelim hereketini etsende, näçelim ulgasanda besполезно. Sebäp özüne bolan ynam bolmaýar. Eger sen bärde özüne ynanmasaň, etip biljeňe ta besmyslенно. Daş öňe giteniň, hereketini edeniň zadynyň sebäp puç bolýan zat. Hemme zat daýereden başga, samый главный özüne bolan daýereden başga. Ve ýene bir samый главный üçinji faktoram bolsa, bu men düşünjämde onam. Eger de sen hiç kime ynanmasaň, bahyl bolsaň ýa-da bilmedim, adamlar baryň gowy bolmasa, sen hiçem во-первых, adamlar bolan ynanjyň bolmaýar, во-вторых, gözüňe onda возможностьlar geçip barýar, olary görüp bilmeýän. Bu şol важный faktor. Şoň üçin diýer, что eger de sen diýär dünýäde razy däl ekeniň diýär, näme üçin dünýä sana возможностьlar bersin diýär. Şoň üçin özüňizi men düşünjämde hemişeden pozitiwny energiýa bilen hereket etmeli. Energiýa da bizim durmuşymyzdaky iň gerekli bolan madda, to есть näzika imet da. Naharyýamyzda aslında biz energiýa alýandan. Şoň üçin özüňizi hemişe pozitiwny energiýalar bilen обеспечить etmeli. Допустим, erwet окружение içýän, çekýän adamlar, to есть keyip zatly adamlar bolsa, olaň energiýasy başgaça bolýar. Näme üçin bir adamlarda, uspeš adamlarda şo ýangy diýişim ýaly aura güçlü bolýar, olarda pozitiwny energiýa bar. Olaň energiýasy adamlara täsir etdirip bilýär. Şoň üçin pereговорlarda energiýa adamlar hemişe özüne gerekli bolan tarapy saýlaýar, to есть şolaň diýýäni bolýar. Diýjek bolýanym, samый главный позитивный energiýa bolmaly. Näme üçin новостlar, например, köpünçe negativny bolýar. Sebäp negativny zat özüne kän привлекать etýär. Şoň üçin новостlardan daşrak görülmeli, şoby özüne negativny energiýa almagyňyz üçin. Şonda köp zat erişse bolýar pozitiwny energiýa bilen.
Ve последний важный faktor men bu kaliber düşünjämde bul özüne bolan unamyň onuň özüne bolan unamyň nähili düşeni. Haçanda sen dopustim ata-enaňa, aýalyňa, dostlaryňa, ýakynlaryňa gowat nasihat etseň, doýs badaklar alyp berip bilmedim gowgurlap zaýadyp etseň, onda gowat atnaşenýada bolsaň, olar seni hemişe podдерживать etýärler, во-первых. Во-вторых, musulman dininde dua diýen zat bar, doýs ata-enaň duasy, aýalyň duasy, şol adamlaryň, ýakyn adamlarymyzyň dualary bize hemişe podдержка berýär. Ýöne ýerden aýtmaýarlar şo hemişe köpräk dua almana hereket et diýerler. Näme üçin? Sebäp bu adama duhowny güç berýär. Men şoň üçin hemişe özümden primer alsam, hadislerden maksimal dua almana hereket etýän. Ýa-da özür bermese de men soraýan, "Daýçy maňa dua ber" diýen, ýolum açylyp gitsin diýen, ýolum bolsun diýen, gowadymlar ýol goýunja diýen. Şoň üçin gije golýanym. Hemişe adamlara gowat nasihat etmeli. Sebäp biz özümizi müň gowy diýsek de daşymyzdan içimizdeki biziň asyl nähildigimizi özümiz gowy bilýär. Şoň üçin köp adam bizi gowy görse, gowy diýse, bize zat diýse, onda значит biz gowy kenik diýip, özüm gowy kenim diýip, özüme bolan däwirem güçlenýär. Şoň üçin samy gany ýakynlaryňdan başlamaly. Özüň ötkeçek bolsaň, olar bilen gowat atnaşenýa gurup başlamaly. Şoň üçin diýer awat egerde dünýäni ötketmek isteseň-de birinji özünden başla, özüň gowat atnaşenýada başlamaly adamlar bilen. Şonu ýadyndan çykarma. Hemişe gowat atnaşenýada bolsaň, ne tolko biziň özümiz daş töremiz ötkeýär, bize bolan atnaşenýasy zady. Esi adamyň özüniň bize bolan negativny energiýasy bar bolsa, bize gowy görmeýän bolsa, biz istesek de islemesek de ol biziň durmuşymyza gitýär. Şoň üçin gowy görýän adamlar galy, görmeýänem gitýär. Hemişe şoňaly. Şoň üçinem bolsa, bulan hemmesini etmek üçin aslında hemişe bilim almaly, okamaly. Hemişe bilim almaly, öwrenmeli. Ýetse şolar bolmasa, это всё бесполезно. Bir sapar öwrenen bilen hiç zat bolmaýar. Sebäp bilim haçanda biz kän okanymyzda we kän ýadlanymyzda gaýtaramyzda kellämize galýar. Menem şol videony sunmatymyň asyl maksadym şol özüm alýan bilimlerimi gaýtalamak täzeden. Şoby adamlara polezny bolsun, men özüme de polezny bolsun. Şo sebäpden men şo videolary çekýän zat etýän. Şoň üçin maksimalny hereket ediň, şoby köpräk bilim almak üçin. Şonda kaliberimiz güçli bolýar, auramyz güçli bolýar. I samое главное şo energiýaňyzy kän ýitirmän. Özüňize hemişe pozitiw energiýa bermeli. Şonda köp ýere gidip bilýäs. Şonda köp zatlar edip bilýäs. Şonu ýadyňyzdan çykarma. Egerde bilmedim şu taýynaça gören bolsaňyz, halam bolsaňyz, подписаться ediň, поддержка ediň, like basyň. Чтобы дальше снимать нам üçin maňa da bir поддержка bolýar. Bu meniň birinji videomdy. Надеюсь, köp adam görür, надеюсь, halarsyňyz. Я максимально буду стараться. Спасибо за внимание.